Alo. Gelin olup mu verdim mi iPad'da karşı oturuyorum. Gel oğlum. Var. Mahım berde kene. Salamu aleyküm. Öýüňe bardyk, ýok diýdiler, nire gitti diýsek, Aypera gaýtdy diýdiler. Bizem şu taýdadyrlar diýip baraşma ýürüýtip gaýtdym. Gönü bildin gene. Ay gönü bildin, Güljahan gülü. Bugünler fiýjilik bente torty seň üçin. Ne mehribanlar görüşüňiz ýaly biz Ayperi nakarhanasynda ýürüýdi mahmy gutlamana geldik 8 mart bilen mahym gutly bolsun bayramyň. Sen bilýäň biz her bayramçylykda, her toýda Güljahan güller bilen seni üstün düşüremzok. Şol sebäpli şu bilen sen begendirmek istedik diýäler, ýa öýüňe bardyk, ýok diýdiler. Nire gittik diýselerim, duýdansyz etjek boldukda, eliňe de jaň etmedik. Aypera gitdi diýen şol lydy boýda şu bilen görüşjek diýip oturýardy. Bizem şondan şu tak geldik, kakras berde kediňde. Howa gaýgasyk şeýle begendim. Çok sağ ol sana, Güljahan gülleri. Duýdansyz gelenmi hatam begendim senden. Çok sağ olun size. Biziň durmuşymyzyň bedegi zenanlar, gelin gyýlar bolup durýar. Onu da şular ýaly mahmul owazy, owadan sesli gyýdamaz aýdym şu ýene baka neden buýsalmajak, neden gowulmajak. Mahym biz sana doğrudan gownýas, begenýas, owadan sesim var. Arda toý edipsiňiz, jiýiňize ýöripsiňiz, gutly bolsun. Wagtly bolsunlar, hemmämize Hudaý ýetirsin. Indi şu ýerde bir de tomoşa edýän ähli ýyleşe bize muşdaklamy berjek matfagatdan we 8 mart ardulan. Howa gaýgasyk iň esasly diýjek dadym. Özüm söýüm, owadan ýaşaň, özüňde gowjy seredin. Bütün dünýädäki gelin gaýlanmada, taliplere, enelerimize, mamalarymyza hemmäňize salam ýollaýan. Allahjan 8 mart bayramy gutly bolsun. Çift yürekden mutlayan. Şeýle bolsun, mahym ardulan hasyl bolsun. Biz seni söýýäs, elmada muşsun o däleminde diňe öňe gitmeňi. Ardu edýär, jalyň sag bolsun. Sağ ol.